Azatlyk Radiosynyň daşowda aň bilim edaralarynyň denan işgärlerinden milli libaslaryň giyilmegi talap edilýändigi barada taýýarlanan ençeme maglumatyndan soň bu welaýatyň häkiminiň ornmasary prokuratura tarapyndan derňelýär. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň Demirazlyk welaýatyndaky bir-birinden garaşsyz iki çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, Daşowuz welaýat häkiminiň bilim we medeniýet boýunça ornmasary Jeren Kakalywa regionyň mekdeplerindäki muallimlerden we çağlar baglaryndaky terbiýeçilerden bir meňdeş giyim formasyny talap edende aň bilim edaralarynda geçirilen çäreler üçin çağalaryň eýnatalaryndan pul ýygnamak çäresinde aşy ihlasly bolmakda aýplanýar. Ýatladyp geçdik, may aýynyň 1-ni Azatlyk Radiosy Daşowda orta we umumy bilim berýän mekdepleriň muallimleriniň hususan da aýal gyzlaryň bir meňdeş giyim formasyna geçmäge, ýagny ýakasyna nagyş edilen halady, köýnegi we nagyşly milli balagy giýmäge mejbur edilýändigini habar beripdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran çeşmämiziň maglumatyna görä, häzirki wagt kollektiwleýin edilen arda şikaýat esasynda çeşmämiz tarapyndan gudud açan diýilip häsiýetlendirilýän häkimiň ornwasaryny derňemek işlerini dowam etdirýär. Kakaly we muallimleriň we terbiýetçileriň milli nagyşly balak giýmeldigi barada mektep we çağalar baglarynyň ýolbaşçylaryna diňe dillen görkezme bermek bilen çäklenmän ýürite barlyklary geçirdi. Ol balaklaryň hakyky ýa-da däldigini, ýagny rezinkaly manjetmi ýa-da balakdygyny barlady. Kakaly we bu barlyklary aýagy bilen geçirdi, ýagny işgärleriň köýnekleriniň etegini aýagy bilen ýokary galdyrdy. Käbirler muňa gahar gadaply reaksiýa bildirdi. Şonu muallimler toparlanyşyp arda tawşyrdy diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran söhbetdeşimiz bellidi. Azatlyk Radiosynyň Daşowdyň welaýat häkimligindäki ýene bir çeşmesi Kakalywyň bilim işgärleri bilen geçiren ýygnanda muallimleriň ikisi bilen ýakalaşyp olaryň köýnegini ýyrtandygyny we paýyş sözleri bilen haýwa tatandygyny gürrüň berdi. Kakalywy talap edilýän formany berjaý etmedik muallimleri ýylyň öňüne çykaryp, "Sen näçe aýlyk alýan, işiňden boşadoryn. Welaýatda hiç ýerde sizleri işe alma diýaly ederin" diýipdir. Şonda muallimler aýlygynyň maşalasyna zordan ýetýändigini aýdyp, ýakynda pul tapyp forma edinjekdiklerini belläpdirler. Şonda Kakalywy, "Sizler başga dada diýilse pul tapardyňyz" diýip paýyş sözleri bilen olaryň şahsiýetini kemsedipdir. Şonda muallimler agdyňdan çykýan dada gulagyň eşidýärmi diýen ähengde erjeşjek bolýar. Soňra Kakalywy muallimleriň ikisiniň saçyndan çekip köýnegini ýyrtýar we "Sizleri ýok etdirerin, bozuk diýen günä bilen türmä bastıraryň" diýip olary ýygnakdan gowy goýberýär diýip bu ýagdaýa şaýat bolan söhbetdeşimiz gürrüň berdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran Daşowuz welaýat häkimligindäki çeşmämiz bu wakanyň ýa-da gaharlanan muallimleriň Kakalywyň üstünden prokuratura arda tawşyrandygyny, emma aradan köp wagt geçmänke olaryň beren ardalaryny ýygyna alandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Welaýatyň bilim pudawynyň käbir işgärleriniň aýtmagyna görä, prokuratura resmiýetleri muallimlere ardany ýygyna almasalar özlerine erwet boljakdygyny aýdyp haýwa tatypdyrlar diýip çeşmämiz Daşowdyň resmiýetleri üçin kanunyň işlemeýändigini aýdyp sözüni jemledi. Azatlyk Radiosy ýokarda aýdylýan ýagdaýlar dogrusunda Daşowuz welaýat häkimligi we Daşowuz welaýat prokuraturasy bilen habarlaşanda bu barada häzirlikçe haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Yeri gelenine bellesek, türkmen häkimiýetleri ýurtdaky aýal gyzlaryň daşky görnüşi bilen baglykdaky çäklendirmeleri mundan bir näçe ýyl odal girdip başlan bolsa-da, soňky aýlarda munyň gerimini barha güýçlendirdiler.